Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 4-nji noýabry hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Ortiýet Birleşen Milletler Guramasynyň araçylygynda Siriýanyň hökümeti bilen tarahatçylykly gepleşiklere çağryljak Siriýaly opozisiýon toporlaryň sany bu barada ulalaşmaga çağırdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Türkmenistana taparynyň dowamynda Türkmen ýolbaşçylary bilen serhet howpsuzlygyna degişli meselelerini maslahat etdi. John Kerry häzirki pursatda regional howpsuzlygy barada gurrun etmegiň wajipligi bilen ulalaşýanyny hem sözüne goşdy. Türkmenistanyň käbir ýaşaýjylary harby gulluga gitmek üçin hem para bermeli bolýanlygyny aýdýarlar. Häzir şondan pul tıkmasaň alan okdyp jogran ýerlere enatylar. Şuly berje kosman pul tıkmaly diýip aýdyşýarlar heleler haýran galýanmy. Owganistanyň resmiýetleri ýurtda neşe önümçiliginiň we ulanylmagynyň ýene artandygyny aýdýarlar. Endi bolalar 2 milyon istifadə kılında wujud dary. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegini başlamazdan ozal täzelikleri bilen tanyşyp bolun. Ortiýetde öndürilen ýük taşyjy uçar Günorta Sudanyň paýtagty Jubada helakçylygy uçrady 23 adam wepat boldy. Habar berilişine görä Antonov uçary 4-nji noýabrda aeroportdan uçan wagtynda helakçylygy uçrapdyr. Käbir maglumatlarda 40 goly adamyň wepat bolan bolmagy mümkin diýilýär. Uçarda bolan ýolagçylaryň takyk sany entek anyk däl. Prezidentiň medeniýet wekili Atene uçarda adamdan 2 adamyň ýagny ekipaż agzatynyň we bir çaganyň diýri galandygyny aýtdy. Günorta Sudanyň uzak künjeklerinde ýük uçarlary köplenç ýolagçy daşaýarlar. Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Siriýada 4 ýyl bäri dowam edýän uruşyň soňuna çykmak boýunça diplomatik tagallalaryň çäginde 4-nji noýabrda Moskwada Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýa boýunça wekili bilen duşuşdy. Esasy tema Siriýada syýasy prosesi we Damaskyň hem Siriýanyň opozisiýasynyň arasynda hakyky dialogyň başlanmagyna degişli bolar diýip Ortiýetiň daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Maria Zakharova 3-nji noýabrda aýtdy. Lavrov we Birleşen Milletler Guramasynyň wekili Stefan de Mistura Siriýadaky konflikt meselesinde rol oýnaýan 17 ýurdyň ýokary derejeli diplomatlary bilen bilelikde 30-njy oktýabrda Wienada duşupdy. Ortiýet indiki hepde Moskwada Siriýanyň hökümetiniň we opozisiýanyň agzalarynyň arasynda gepleşik geçirmegi teklip edýär. Rumeniýanyň premier ministri Viktor Ponta gejeki klubda bolan helakçylykly ýangyn bilen bagly köpçüliklerin protestlerden soň öz hökümetiniň häkimet başyndan çekilýänligini eglan etdi. Men jemgyýetiň islegini berja etmäge taýýarmyn, wezipeden çekilýärin, bu hökümetiň hem wezipeden çekilýänligini aňladýar diýip Ponta 4-nji noýabrda aýtdy. Sunt gata să fac acest gest pe care o parte importantă. 20 çemet adam 4-nji noýabrda Bukarestň köçelerini çykyp Pontanyň içeri işler ministri Gabriel Oprianyň we etrap häkiminiň wezipelerinden çekilmegini talap etdi. 30-njy oktýabrda gejeki klubda bolan ýangynda 32 adam wepat boldy we 10 adam yaralandy. Protestçiler ýangyna getiren sebäplerin korrupsiýa bilen baglydygyny aýdýarlar. Türkiýanyň Gaziantep Günorta regionunyň häkimetleri İslam döwleti toporuna gatnaşygy bolmakda we Istanbulda siýasy partiýanyň edarasynda bomba partlamasyny amala aşyrmagy planlaşdyrmakda guman edilýän 9 adamy tutsak etdiler. Welaýat häkimliginiň 3-nji noýabrda akşam aýtmagyna görä guman edilip tutsak edilenleriň ikisi 30-njy oktýabrda Gaziantep şäherinde saklanypdyr. Beýlekler polisiýanyň geçiren reýdleriniň netijesinde tutsak edilipdir. Granatalar, partlaýjy tirişler we yaraglar hem ele salınıpdyr. Siriýanyň döwlet mediasy hökümet güýçleriniň Aleppo şäherini Siriýanyň merkezi bölegi bilen birleşdirýän ýeketäk ýoly öz eline alanlygyny aýtdy. Döwlet telewizionynyň 4-nji noýabrda habar bermegine görä, hökümet goşuny İslam döwleti topary bilen söwüşlerden soň Aleppo, Hanaser, Ihtriya, Al-Salmiyah ýoluna doly gözekçilik edýär. Bu ýoluň raýatlaryň gatnawy üçin 5-nji noýabrda açyljakdygy habar berildi. Uruşdan öň Siriýanyň ululugy boýunça 2-nji şäheri bolan Aleppo gözekçilik etmek işe hökümetiň we İslam döwleti toparyna degişli bolmadyk gozgalançylaryň arasynda bölünýär. Ortiýetde 4-nji noýabrda bellenýän milli bütewlik güni sebäpli Moskwanyň merkezinde Kremliň guramaçylygynda geçirilýän ýürüýüşe onlarça müň adam gatnaşdy. Guramaçylar bu çärany Ortiýetiň uçarynyň müsürde
uçuran helakçyliginde wepat bolan adamlaryň hatirasyna 1 minutlap dymmak bilen başladylar. Pedalaryň hatirasyna matam tutýan Sankt-Peterburg şäherinde bayramçylyk çäreleri ýatyryldy. Metrojet kompaniýasynyň A321-200 kysymly uçary 31-nji oktýabrda Misriň Şarm el-Şeyh şäherinden Sankt-Peterburga barýarka Sinay ýarymadasyna ýere gaçdy. 224 adam wepat boldy. Helak bolanlaryň köpüsi orsiýetlilerdi. Gazagstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayev 4-nji noýabrda Londonda Buckingham köşkünde hormat garauly tarapyndan garşy alyndy we padşah Elizabeth II bilen nahar başynda duşuşdy. 3-nji noýabrda premier ministri David Cameron bahasy 4,16 milliard Amerikan dollarynyň barat sowda ulalaşygynyň gol çekilmegi bilen baglylykda Britaniýa we Gazagstana hawadançylyk urundaky we öňgüdüşli urundaky partnerler hökmünde garaýanlygyny aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Birleşen Milletler Guramasynyň araçylygyndaky parahatçylykly gepleşiklere çağrylyjak Siriýaly opozisiýon toporlaryň sanawy barada ulaşmagy çağırdy. 4-nji noýabrda Moskwada Birleşen Milletler Guramasynyň Siriýa boýunça wekili bilen gepleşiklerinde Lavrov Siriýanyň opozisiýasy Siriýanyň hökümeti bilen gepleşiklere birleşdirilen resmi toporuny ýollamaly diýdi. Orsiýet indik hepde Moskwada Siriýanyň hökümetiniň opozisiýasynyň arasynda gepleşikleri geçirmegi teklip edýär. Şeýlede 30-njy sentýabrdan bäri Siriýada howa darwalaryny amalaşdyrýan orsiýet ilkinji gedek öz hüjümlerini Siriýanyň aram opozisiýon toporlarynyň maglumatlarynyň esasynda ýerine ýetirenligini ma'lum etdi. Temany kardeşim Sehranyň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Orsiýetiň harwalary özleriniň Siriýadaky terroristik güýçleriň pozisiýalaryna garşy urýan howa darwalarynyň prezident Başar al-Asadyň rejiminiň garşydaşlary, ýagny aram opozisiýon güýçleriň berýän maglumatlaryna esaslanyp geçirilendigini ilkinji gedek öňe sürdi. Orsiýetiň ýaragly güýçlerinden general Andrey Kartapolowyň 3-nji noýabrda aýtmagyna görä, Orsiýetiň harwalary aram opozisiýon söwüşçileri bilen terroristlere garşy bilelikdäki operasiýalary geçirmek boýunça ulalaşa gelipdirler. Onuň sözlerinden çen tutulsa onna Orsiýetiň Siriýadaky harby güýçleri bilen olary derur operativ maglumatlar bilen üpçün edýän aram opozisiýon güýçleri bilen gatnaşyklar ýola goýulypdyr. Islam döwleti atly toparyň jeňçilerine garşy aýrylykda howa hüjümini amalaşdyrýan Birleşen Ştatlar we onuň ýaranlary 30-njy sentýabrda Orsiýetiň howa güýçleri Siriýada howa darwalaryny urmaga başlaly bäri Moskwany ilk başdan Asadyň rejimini goldap aram opozisiýon güýçleri darwa urmakda aýplap geldiler. Häzirki wagtda Moskwa Islam döwleti atly topara garşy söwüşi güýçlendirmek maksady bilen opozisiýon wekiller bilen saatlaşykly iş toporlaryny döredendigini aýdýar. Maglumatda Orsiýetiň harbylaryny nyşana alınmaly ýerleriň koordinatyny bermäge gatnaşan adamlaryň şahsiýeti gizlin saklanylýar diýilýär. Galy bersede bu habarda haýsy opozisiýon toparyň orslara maglumat bermäge gatnaşandygy barada takyk faktlar aýdylmaýar. Orsiýetiň Goranmak ministrliginiň 3-nji noýabrda ýerden beýanatynda şeýle ýakyn hyzmatdaşlyklar bize hökümet güýçleriniň Siriýanyň beýleki patriotik guramalary bilen birleşmäge mümkinçilik berer diýilýär. Kartapolov 3-nji noýabrda Orsiýetiň 24 sany howa darwasyny geçirendigini aýdyp, şol sanda Islam döwleti atly toparyň gadymy Palmira şäheriniň golaýyndaky we Deir ez-Zor şäheriniň gündorundaky jeňçilerine garşy hüjümde opozisiýon söwüşçileriň maglumatlary ulanyldy diýdi. Orsiýetiň Goranmak ministri Palmiranyň golaýyna edilen hüjümleriň netijesinde fortifikasiýanyň ýagny harby injenerlik guruluşyklaryň ýerasty bunkeriň zenit artilleriýa oklarynyň ýok edilendigini öňe sürdi. Emma synçy toparlar Orsiýetiň bu eden hüjümleriniň netijesinde parahat ilata we şäheriň taryhy bölügine hem diýan ýetendigini aýdýarlar. Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň adam hukuklary boýunça synçy toparynyň ýolbaşçysy Rami Abdelrahman we beýlek aktivistler howa darwalarynyň Palmiranyň taryhy galasyna düşündigini aýtdylar. Emma Kreml bu maglumatlary reddedýär. Siriýanyň synçy topary Orsiýetiň howa darwalarynda Homs vilayetinde hem adından 10 adamyň ölendigini we başga da bir näçesiniň yaralanandygyny habar berýär. Orsiýet 1-nji noýabrdan bäri öz uçurlarynyň Siriýada 250-den gowrak şol sanda Islam döwleti atly toparyň we Al-Qaida hereketi bilen ilteşikli Al-Nusra frontunyň pozisiýalaryny nyşana alandygyny aýdýar.
Moskvanyň berýän maglumatyna görä Aleppo vilayetinde daşary ýurtly söýüşçileri türgenleşdirýän lagere we ýasama partladyjy terişdeleri öndürýän zawoda howa darwasy urulypdyr. Hama vilayetinde hem Orsiýa tarapyndan 2 sany ýara ýüklü ulow hüjüm edilipdir. Kärdeşim Sähranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmän. Gepliýär Azatlyk radiosy. Sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Türkmenistana saparynyň dowamında türkmen ýolbaşçylary bilen serhet howpsuzlygyna degişli meselelerini maslahat etdi. Birleşen Ştatlaryň we Türkmenistanyň arasynda strategik howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk barada memoranduma gol çekildi. 3-nji noýabrda Aşgabatda geçirilen gepleşikler barada jekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anagurwandan dinläli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Sişenbe günü Aşgabatda iki ýurduň arasynda ykdysadyýet we howpsuzlyk pudagyna hyzmatdaşlygy ösdürmek barada gurrun etdiler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň energiýa howpsuzlygy we durnukly transport meseleleri baradaky inisiatiwalaryna bildirýän gollaw üçin minnetdarlyk bildirip iki ýurduň arasyndaky ykdysady we söwda gatnaşyklaryny mundan öýle hem ösdürmek mümkinçiliklerini beriledi. Оно должно носить высокотехнологичный и инвестиционный характер. Şeýle-de Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary bilen bolýan duşuga regional we global howpsuzlyk meseleleri boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşmak üçin gowy mümkinçilik hökmüne garaýanlygyny aýtdy. Мы рассматриваем нынешнюю встречу как хорошую возможность для обсуждения вопросов международной политики, представляющей взаимный интерес. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry özüniň Türkmenistana 1992-nji ýylda şol wagtky döwlet sekretary James Baker'dan soň gelen ilkinji döwlet sekretary bolanlygyny belläp 2 hepdol Washingtonda bolan Türkmen-Amerikan syýasy konsultasiýalarynyň ören peýdaly bolanlygyna üns çekdi. Sebäbi aýdylmagyna görä bu duşlukda taraplar ykdysady ösüş, adam hukuklary, howpsuzlyk we durnuklyk boýunça tutuş bir plany işläp döpdirler. John Kerry häzirki pursatda regional howpsuzlyk barada gurrun etmegiň wajipligi bilen alalaşýanlygyny hem sözüne goşdy. Ol Türkmenistan bilen Birleşen Ştatlaryň arasynda strategik howpsuzlyk boýunça özara düşünşmek jarnamasyna gol çekiljegini aýdyp, bu meselede hyzmatdaşlyga uly ähmiýet berýänligini bellädi. Ykdysady ösüş we geljegiň ykdysadyety barada gurrun edilenini energiýanyň aýgytlaýjy temadygyny aýdyp oturmak hem gerekkäl. Bu meniň siz bilen gurrun etmek isleýän zadym. Şeýle-de men siz bilen özüňiziň agdan insan perwerçilik we adam ölçegler meseleleriniz boýunça gowy gurrun etmegime umyt baglaýaryn. Onsoň elbetde o wansany siz ören gazykly regionda ýaşaýarsyňyz. Bu ýerde siziň bilen bilelikde işleşmeli bir topar meselemiz bar diýip John Kerry aýtdy. И, конечно же, следовало бы поговорить об Афганистане. Вы в очень интересном соседстве находитесь. Şeýle-de Kerry özleriniň ören konstruktiw duşuk geçirenliklerini, gatnaşyklar we hyzmatdaşlyk, serhet, howpsuzlyk barada gurrun edenliklerini hem iş toparyny döredenliklerini aýdýar. Bu topar aýdylmagyna görä iki ýurt üçin şol sanyny regiondaky ähli ýurtlar üçin ören peýdaly işler eder.
Reuters habar gurulunyň habarçysy Matt Spetalnyň Aşgabatdan ýazmagyna görä, John Kerry Merkezi Aziýa ýurtlaryna edýän saparynyň aýagyna Täjikistanyň we Türkmenistanyň prezidentleri bilen duguşjanyna bu ýurtlardaky islam ekstremizmi we serhet howpsuzlygy meseleleri barada gurrun edip, olary syýasy opponentlere basış görkezmegiň garşylykly netije berjekdigini we radikalizmi çuňlaşdyrjakdygyny aýtdy. Kerry, mysal üçin Türkmenistanyň prezidenti bilen alada döredýän tutsaglar diýip kesgitlenen 87 adam barada işleşmek islegi boýunça mesele gozgat diýip Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmiýeti Reuters'yň habarçysyna aýdypdyr. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Türkmenistana, Merkezi Aziýa ýurtlaryna, Kazakstana, Kyrgyzstana, Özbekistana we Täjikistana eden saparynyň çägine bardy. Kardeşim Ýowşan Anna Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Birleşen Ştatlaryň we Türkmenistanyň arasynda strategiki howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk memorandumy ýurtlara näme berip bilýär? Serhet gözükçülügi meselesinde Birleşen Ştatlar Türkmenistana nähili ýardym berip biler? Biz bu sowallar bilen radiomyzyň habar merkeziniň bilermeni Bruce Panier'e ýüzlendik. Bruce, Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry bilen Türkmen prezidentiniň arasynda bolan gepleşiklerde ykdysady gatnaşyklary östürmek bilen bir hatarda Türkmenowan serhediniň howpsuzlygy boýunça hyzmatdaşlyk etmek barada gurrun edilipdir. Siziň pikiriňizçe Birleşen Ştatlar Türkmenistana owan serhedindäki howpsuzlyk meselesinde anyk nähili kömek berip biler? I think there's two things that America can do for Turkmenistan in regards to border security along the Afghan frontier. Menin pikirimçe Amerika Türkmenistan üçin owan serhediniň boýundaky howpsuzlyk boýunça iki zat edip biler. Olaryň birinjisi Birleşen Ştatlaryň şeýle uly ýara çäkliğini ýasyna gözegçilik etmekdäki tejribesi bilen bagly. Olar Türkmenistany serhedi goramakdaky tagarlarlary utgaşdyrmak boýunça öz tejribelerini, näme çaralykdan serhet postlaryny gurmalygyny, nähil gözegçilik enjamlaryny ulanmalygyny, serhede gelýän adamyň kanun esasynda gelýän ziýansız adamdygyny ýa-da jeňçidigini, neşe gaçakçylygyny we beýlekler käbir kiçik alamatlar görenlerinden anyklamagy mümkinçilik görýän awzarlary ulanmagy öwredip bilerler. Ýagny Birleşen Ştatlar Türkmenistany owan serhedine anamdar we dowamly gözegçilik etmekde käbir zatlary öwredip biler. And explain to the Turkmen about how to keep a reliable watch and a continuous watch along their Afghan frontier. Ikinci tarapdan Amerika serhedin beýleki tarapy owan hökümeti bilen inni uzak wagt bäri gowy gatnaşyk saklaýar. Elbetde Türkmenistan hem olar bilen gatnaşyk saklaýar. Emma Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda koordinasiýa derejesiniň nähilligini bilenmizok. Amerika kabullak hökümeti siýasatçylara gön çykyp serhedin Türkmen tarapynyň bar bolan aladalaryny olara ýetirip Owganlaryň türkmenlere has ýardamçy, has açyk bolmagyny, has ýygyderlik gatnaşyk saklamaklaryny, Türkmen tarapyna, Türkmen serhet goragçylaryna, Türkmenistanyň serhet ýakasyndaky owalarynyň adamlaryna serhedin Owgan tarapynda bolýan zatlary düşündirip gerek bolan maglumaty berip durmaklaryny sorap biler. Ýagny Birleşen Ştatlar Türkmenistany serhede gözegçilik etmekde we serhet boýundaky Türkmen Owgan ara gatnaşygy meselesinde kömek edip biler. The U.S. can help with watching the border and help with Afghan-Turkmen communications along the border. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Türkmenistan bilen Birleşen Ştatlaryň arasynda strategiki howpsuzlyk boýunça özara düşünmek jarnamasyna gol çekiljegi barada hem gurrun etdi. Siziň pikiriňizçe bu jarnama näme aňladýar? A memorandum of understanding is something that's signed not just in the political world but also in the business world. Özara düşünmek jarnamasy dogrusyny aýtsak, diňe siýasat dünýäsinde däl, biznes dünýäsinde hem iki tarapyň arasynda gol çekilýän boş bir dokument. Ýagny özara düşünmek jarnamasy iki tarapyň belli bir temany ýa-da temalar ara alyp maslahatlaşanlygyny, olaryň bu urdak gepleşikleri dowam etdirmek isleýänliklerini, sebäbi bu temalaryň iki tarap üçin hem gazaklanma döredýänligini aňladýar. Bir iki tarapy haýsyr bir zada borçly diýen şertnama däl. Ol ahir netijede maslahat edilenligini, gürleşilenligini, iki tarapyň bu temadan ýeni maslahat edilmeginiň gerekdigi barada alalaşanlygyny aňladýar. Başga anyk bir zady aňlatmaýar. Just means that we talked about it and we agreed we would talk some more. Azatlyk radiosynyň habar merkeziniň bilermeni Bruce Panier bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, 3-nji noýabrda Aşgabatda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarynyň we Türkmenistanyň prezidentiniň arasynda geçirilen gepleşiklere degişli video maglumat hem bar. Onu görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtymyza tiýahat ediň. Saytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Maglumatymyz Facebook we Wkontakte sosial ulgamlarynda hem siz üçin el ýeterlidir.
Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk Radiosy. Gepliýär Azatlyk Radiosyny habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda goşun gollugyna gitmek üçin hem para bermeli bolýanlygy barada maglumat gowuşdy. Türkmenistanyň käbir ýaşaýjylary maşgalalarda para bermek üçin pul bolman soň goşun gollugyna gidip bilmeýän ýaşlaryň bardygyny Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Habar Sima Sultanatçylowanyň adynyň eferde tutulmazlygyny soran Lewabyň ýaşaýjysy bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Kulluk etdiğin oğlanlar, kulluktan kaçyan oğlanam yaşı kulluk etmeyene yaşı oğlanlar hüvesile gittiler mi? Hüvesile gidiyor, kaçyan iş bile kulluktan kaçyan oğlana iştemek. Gidiyorlar, bakıyorlar, gidecek deyip. Atalar onu iyi verecek oluyorlar. Hadır şunan pul tıkmasan alan ok deyip çoğuruyorlar atalar. Şu kulluğu iyi verecek o zaman pul tıkmalı deyip aydı şeyler, heleyler. Hayran alayım ben. Öne bana yalvarmam iyi ver pilemiz oktuk. Şimdi pul vermesen alan ok deyip çoğuruyor eneler. Şu armiya iyi verecek kusuk çağımıza pul vermesek alan ok izine kaytar yedi. Onu vaktinde hasaval boyun kamadın öyle çağıran ok mu? Çağırandan kaytar yedi Alman. Şu pul tıkmasan alan ok da ansat. Şu pul verirler al iki diye onlar kaytar koyar ya. Onların pul veresi gelmeyedi. Ya bir yaxşırak yere düşür deyip bakan et beriyeler pulu. Ya onu tırak yere koy oğlum deyip beriyeler. Şu bakana bilen pul alıp öğreniptirler beyin kamadın alkan. Şunun için pul tıkasa şu pul tıklan oğlum gidendir şu gün armaya çağırılsa. Böyle ki aşnağısa iyiden kayıt geliyor. Ne için kayıt geldik hadi sen bilirler pul vermendik şundan kayıt geliyor deyip. Gürrün şunu yani gürrünler köp. Saçakta otursan bana sizler yani eneler cevran oturuyor da. Bizim pulumuz var artıp durun. Pul vermeyi verecek de çağalarımız armaya. Alsa alır almasın deyip. Sonra özdeğiler giden sonrası yeni olanın içi koyup başlıyor. Bak bizlerin pul verem alkenik. Alır yani vaktinde otur gelirdi deyip son pişmanam ediyorlar. Birilen pulun mütsörü arada ne yamaydılar? Mütsörü ne mene eşit görüm yok. Şu pul alıyor diye oranı yaş gelirler hemmesi. Bizim oğlumuz kayıt geliptir bana bu yanındaki yoldaşın al gidiptirler pulu verdi Atenes pul tıktı. Bizim yağdayımız yok pul tıkmana deyip oranı oturuyorlar. Şunun yalık 2 yıl 3 yıl iyidine kaydıp şu kulluğa gitmeyen gidip veren oğlan var mı? Var. 2 yıl gidibilmen yeriylerken bakmana ben öz eltimi oğlam gidibilmen öyünde gezip 1 yıldan son gitti. O dengiler kutar geldi armiyani. Bizler pul verecek de alsalar diye gezdirdi. Pul verirler o sen gitti ya. Yok 3 yıl 4 yıl gidibilmen yeren oğlan. 2 yıl 4 yıl gezip yeriyler. 1-2 yıl ağalıyorlar öz dengilerinin. Sonra olarım gidiyor özene alyendir de plan etmese. Şolar kulluğa hüvüs bilen gidecek bolýandyrlar sebäbi häzir kulluk gowy değil ya da gowy iýmitdir, gowy iýmitdir değil ya. Şoňa oglalaryň hüwüsi bar da. Hüwüsi bar oglalar gidecek derä alsam gidecek diýip özleri öz barabarlaryny galasy gelmedi olaryň şol barabar gitse bir barabar gutar gelýär olardan iýe galtasyň ýene soňky ýyl gitmeli bolýar, 6 aý soň gitmeli bolýar. Onun barabar git gutar gelen gowy dämi? Şu bir kaçıp tedik gelen bolýarmy? Yok, kaçıpa gelen yok. Kulluktan kaçıp gelen adama yok. Her qoğdiga öýeler, öňler urýar ekeni. Indi bolsa şu komandirler gözlegçilik edip çağalar urdurmany goýanok, naharnam ýakşy berýär diýip aýdýarlar. Meniň indi akdyklarym gitdi de gitse de men bilemok ejetat bilýändir da. Meni meýdandan eşdiýende indi gowy. Ona şu izinden gatnalyamy. Izinden bar kelýär ejeleri. Doglanyň diýip barýarlar, persagasyny bar kelýärler. Näşe persaga nähile garaýan, şu kasam kabul edilsege, ene talar çağırylýar, maşgaladan köp bolup gitdiler, şoňa ýolda kynçylyk dörýärdiler, ýol sotlaryny bilet tapylman. Şoňa ene tökümde nähil garaýan. Eneler degen kitiyer persagas var oğlum deyip bakana bilen görkeler deyip gidiyorlar. Hem zat alıp şehirde iyidir biçirip şu persagasını kabul edersen bir yere koyan bilecek ol gidiyorlar enatalar. Bildi bolsa alıyorlar çasını olsa mal gidiyorlar ya satılıyor şu vakti kasadan alıyorlar öňreginden. Degen gidiyorlar kaytan persagasını deyip. Şüplezillik oğlaları var mı yazılsın? Kulluktan gelende nähilek egneşikde gelýärler. Kulluktan gelende özü Kırgızstan egneşikde gelýärler, soldat egneşikde gelýärler. Berden egneşik berýärler. Utanman şu egneşlerini giykelýärler. Soldat egneşik gelýärler, Kırgızstan egneşik gelýärler. Onun kulluğu Türkiye'nin şolara iş mümkünçiligi bolanokmy? Yok, iş yok, mümkünçilik yok, fakirlere iş. Nereden olsun iş tapılması?
Habarçymy Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediniz. Türkmenistanda goşun gullugyna gitmek üçin para bermek meselesi barada siz näme bilýärsiňiz diýip sosial media arkaly orta atan şugunky sowalymyza gelen tesvirlerde şeýle diýilýär. Şagelde atly okuyjymyz Howwa ol dogry puly bar adam gowy ýerde gulluk edýär, puly ýoklar çölde diýip ýazypdyr. Jora Murat gulluk her bir adamyň watany bolan borjudyr diýip öz tesvirinde belläpdir. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalyan meseleler barada öz pikirlerinizi ma'lum etmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaytyna, Facebookda Azatlyk radiosu hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Öz pikirlerinizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepliyar Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistan dünýä boýunça neşe serişdeleriniň bir kanun öndürilýän ýasasy ýurdy bolup durýar. Owganistanyň goşýan maglumatlarda ýurtda neşe önümçiliginiň we ulanylmagynyň ýene artanlygy habar berilýär. Owgan resmiýetleri şu ýyl 224 000 hektar ýere göknaryň ekilenligini habar berdiler. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Ulumradiýanyň maglumatlaryny bilelikde dinläliň. Awganistanda neşekeşleriň sanynyň barha artýanlygyna Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasy hawatyrlanma bildirdi. Ýurtda neşe önüminiň we bir kanun neşe dolanşygynyň öňüni almak üçin alada edilmeýändigini senatorlar ma'lum etdi. Göknar önümine karşı görüşte kemçilikin bardygyny Awganistanyň neşelere karşı görüş boýunça ministeri Hanym Salamat Azimi hem tasdiklady. Ýurtda neşekeşleriň sanynyň hem gitdigiçe köpelýändigini minister belläp geçdi. امروز بالاتر 1.5 میلیون استفاده کننده وجود داریم. Ministerin aýdysynça neşekeşlik belasyna uçuran ýaşlaryň sany 1 milyondan geçipdir. Neşekeşleriň arasynda aýal we çagalar bar. Neşekeşligiň öňüni almak üçin hem çäre görülýär. Neşekeşler bejerilýän saglyk merkezleri guruldy. Şoňa garamazdan neşekeşleriň sany ýurtda barha artýar. Neşe önümine we bir kanun neşe dolanşygyna garşy güreş boýunça dünýä jemgyýetçiliginiň kömek soraýar diýip Hanym Salamat Azimi aýdýar. از 1 میلیون جوان ما به اعتیاد که معتاد هستند خانم‌ها را در کل داریم. Neşelere karşı görüş boyunca dünýä jemgyýetçiligi Awganistana milyonlarça dolar pul kömek etdi. Ýöne Awganistanda göknar önüminiň mukdarynyň kemelmegin ýerine ýyl saýyn köpelýändigini Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere karşı görüş boýunça idarasy habar berýär. Awganistanda neşe önüminiň sowdasynyň döwlet garşydaşlarynyň peýdalanýandygyny senatorlar aýdýar. Bir kanun neşe dolanşygynda käbir döwlet resmiýetleriniň hem eliniň bardygyny ma'lum edýär. Senator Muhammed Nur Koyaşyň aýdysynça Awganistanda 65 milliard dolarlyk tirek öndürilýär. Dünýäde sarf edilýän neşe maddasynyň 92%dan guragyny Awganistan öpden edýär. Ýurdyň içinde de bir kanun neşe dolanşygy gün saýyn ösýär. Neşekeşleriň sany barha artýar. Paýtaxt Kabulda hem neşe maddasy azad erkin satylýar diýip senator nägelelik bildirdi. ارزش 65 میلیارد دلار تریاک در افغانستان تولید می‌گردد. افغانستان 92% تریاک جهان را تولید می‌کند. Senator Gulahmet Azimi'nin aýtmagyna göre neşe önümi Awganistan üçin terrorizmden hem hopuldur. Çünki her maşgalada bir neşekeş bolsa ol maşgala weýrandyr. Neşe önüminiň we neşekeşligiň öňüni almak boýunça döwlet tagalla etmelidir. Eger neşekeşleriň sany şu gidişine artmagyny dowam etdirse ol ýurduň gelejegi üçin ören hoplu bolar diýip senator aýdýar. معتادین دا په خپل تبعید تر تروریستی ګروپو د دې معتادینو زیاتېده او موجودیت خطرناکتر دی. Awganistanda göknar önüminiň köp öndürilýän ýeri öň Helmand welaýaty hasaplanýardy. Emma indi Demirgazyk Awganistanda da neşe önümi artypdyr.
Faryab vilayetinde şu yıl göknarın has köp ekilendiğini yerli resmiler aýdýar. Şaýmardan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.